Salam qadirli vatandaşlar, salam mehriban iyilleşler, studentler, yaşlılar, yaş kiçiler, ähliňizde ýüzlenýän. Biziň dogunluk respublikamyz bolan Belarusiýanyň halkyna şu günkü günne adatdan daşar bolup geçýän syýasy ýagdaýlaryna duýguşlygymyzy bildirip, Belarus dogunlarymyzy gollap, olaryň New Yorkda geçirijek protestine çagyrýaryn. Bu protest üçin New York'a onuň öňünde saat 2'de şu şenbe günü awgustyň 15'ine ýygnaşmaly. Eliňizde bolsa Türkmenistan, Belarusiýa bilen diýip ingliz diline plakatlary we türkmen baýdagymyzy alyp barmagyňyzy haýyş edýärin. We özüňiziň parahatlygy, azudalygy aňladýan ak renkli eşik giýip barmagyňyzy hem haýyş edýärin. Ähli gatnaşjak adamlara ullukan tanylgatyny aýdýarin. Hoş sag bolun.